Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan, isleýän türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mährimanda bolýanlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owganistan türkmenleri Aşgabatdan näme garaşýar? Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow 26-28 iýun aralygynda Owganistanyň Türkmenistan bilen terhetleşen welayatlaryna saparda boldy. Owganistanyň etnik türkmenleri bu sapardan näme garaşýarlar? Umumyň Owganistanyň türkmenleriň şoňa deçenli Türkmenistany bildiren islegleri näme derejede kanaatlanyrly? Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň şuňky sanyny Owganistanyň türkmenleriň Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň gurunan saparyndan garaşýan netijelerini öňüpdirýär. Gepleşigimiziň bugünkü myhmanlary Abdulgaffar Daýhan Jowizjandan. Gepleşigimize hoş geldiňiz Daýhan. Salamat bolan. Kelede Balx Türkmen şuraň başlygy Edi Sadyk. Bugünkü myhmanlarymyzyň biri Edi Sadyk. Siz hem hoş geldiňiz Dünya Türkmenleri gepleşigimize. Sağ bolun, hoş bulduk. Söhbetdeşler, ine bilişiňiz ýaly Goloýda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow siziň ýaşaýan sewitleriňize saparda bolup gitdi. Türkmenistanyň resmi medeniýetinde bolsun ýa şeýlede halkara medeniýetde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Owganistanyň hökümetiniň yerli ýol başçylary bilen nämeler barada gürrüň edenligi bilen baglanyşykly maglumatlar berildi. Bizim bärdaky maksadymyz halkyň islegi. Halk näme isleýär? Onda ilkinji söz namatyny Edi Sadyk size bereli. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow'un geleni o Türkmenler için kaçıp kıvanç boldy. Dile getirilen sözleri, işleyecek projelere dünyada Türkmen aksiyon yerlerde işlemleri boldular. Eğer de bu işler, projeler emele açsa, Owganistanyň Türkmenleriň %100 faydalı bolacağına inanýan, ama emele açsa. Gelip gepleşik bilen ötürüp gidilse, bilýän de döwletde Owganistanyň Türkmenleriň ýaşaýyşı üçin bir zarar bolar. Edi Sadyk, ine şoňa deçenli köp wadalar berildi Türkmenistan tarapyndan. Ýa-da Owganistanyň türkmenler Aşgabatdan Türkmenistanyň hökümetinden şu bolsa, şeýle bolsa, şul edilse diýip köp islegleri boldy. Şoňa deçenli Owganistan türkmenleriniň Aşgabatdaky Türkmenistanyň hökümetinden eden islegleriniň hemmesi kanaatlanyrlymy? Durmuşa geçdimi? Hasyl boldymy? Siz şoňa nähil baha berýäňiz? Şol beýle kynçylyklarymyz, otdan kynçylyklarymyz bar, bunu bilen ýaşaýlarymyz ozan hem bir kemete aýdyldy, amma bazı kynçylyklar bizleriň Owgan hökümetimizde, Owgan döwletimizde bolanlyk sebäple Türkmenistanyň ýa Aşgabatyň özü mustaqim ýa daýryp gelip bizleriň jaýlarymyzda, obalarymyzda, ýani iş etmäne ýagdaý ýoklugy sebäp boldymy, ýa bizim döwletimiz olar bilen anlaşmadymy, ýani bolsa bazı işler ona gitmedi. Şonda hem bazı zamanlarda Türkmenistan döwleti ýa Aşgabat buradaki Türkmenlere elinden gelen hyzmatyny az bolsa edebildiler, amma köp bir az. Ýene Türkmenler için bu hyzmatlar az edilýär. Abdulgaffar Daýhan Jowizjandan. Daýhan aga, Jowizjanda da sapar gurunady Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow. Şu Jowizjanda ýaşaýan türkmenlerde nähili duýgular, islegler döredi? Türkmenler Jowizjanda ýaşaýanlaryň köpräk umydy Türkmenistanyň gelen Daşary ministri Reşit umytke goýanlar gelse şu tarapdan billere bak getirer, goýa başga komatlar kemeteren edibiler, ýana imkanaty bar bolsa eger git şu umytkatyna enize Jowizjan merdemine Türkmenler ýaşaýan merdemlere onça bir Türkmenistan tarapdan bolan dünýäde hyzmat goýda görülen ýok. Ine Daýhan aga, siz aýtdyňyz şu wadeçenni şol Jowizjan welaýatynyň türkmenlerine känwir Türkmenistan tarapdan bir kömek bolmady ýa şolaň islegi o diýen kanaatlandyrylmady diýen ýaly burada aýtdyňyz. Iki tane itiramydan gönümel Türkmenistan bilen terhetleşýär diýdiňiz. Ine Daşary işler ministri gelip gitdi Reşit Meredow. Bu Türkmenistanyň ikinji adam diýen ýaly bir orundadyr ýa-da şeýle aýdylýar-da. Türkmenistanyň Daşary işler ministri gelen bolsa diýmek uly ähmiýet berilýär ýa-da ähmiýet beriljek bolýar. Siz bir Jowizjanda ýaşaýan bir türkmen hökümünde, Jowizjanly türkmeniň bir wekili hökümünde, Türkmenistanyň Daşary işler ministri gelen bolsa, şeýle duşuşyklar, gepleşikler hem geçirip giden bolsa, mundan beýlek şu wadaçenli edilmedik işler bilen, edilmeli işler, aňryýany bilen ediler, Türk
türkmenlere ulu peýdasy bolar diýip ynanýaňyzmy? Şeýle bir ynanç ynanbamy sizde? Bir bunu gatnaşyklar, barış gelişikler, goňşa biraz garaşmagy. Her nazdan eger bizler fikirlesek, ata-ata musibete düşen ýurda kömek etmek bir insani bir borç bul, bir wezife bul. Ene eger beýlansagam, şeýle gün biziň iki ulu suallarymyz Türkmenistan bilen hemterha. Şol ortada bir derýa bar, ýa-da ömrüm aýdyp geçdim. Ýene de aýdyşym beýli. Ortada takriben eger bolsa 10 kilometr ýa 5 kilometr bu merdem garantyda ýaşaýar Türkmenistanyň ýylyny bilýär. Elektriklerle bizleriň üýlerimize, abadçylyklarymyza öz bärini alyp, atsyny alyp bizleriň ziraat ýerlerimize weýran edip barýar. Edi bilýär Türkmenistanyň intiqaly bar. Birinji, ikinji şaýat ykdysady kişiler bolsa nefti we gazy bar. Her lazım Türkmenistan bir taraf bolan hususan şu Afganistan, Türkmenistan merzindäki ýaşaýan türkmenlere kömek edip bilýär. Şu merdem juda kam tawakkusan Türkmenistandan var. Hormatly radio dinleyijiler, mehmanda bolanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Owganistan türkmenleri Aşgabatdan näme garaşýar? Awa Azatlyk Radiosy azathabar.com internet sahypasynda şu tema bilen baglanşykly bir forum açdy. Şu forumda garlarylan tesirlen biri esasynda jemleýiji sorawmy Balx Türkmen Şuraň başlygy Evi Sadyga bermek isleýän. Evi Sadyk inhasidiň bilen atdaş bir okuyjymyz, dinlejimiz şeýle tesir garlarypdyr. Türkmenistan dogrudan ýardam etmek isleýän bolsa, türkmen ýaşlaryny okutsun, bilimli türkmenler Aşgabat hökümetine we iki ülken gatnaşyklarynyň ösmegine, şeýle de bütün sebitiň geljegi üçin has peýdaly bolar. Bulam ullukan bir ýagşylyk bolar, kömek bolar. Biz Türkiýede okayan Owganistanyň türkmen okuwçylary hökümetine ilki bilen şunu isleýär. Bu geljek üçin edilen ullukan ýardam boljakdyr. Sebäbi bilim bolmayan bir jemgyýete edilen kömekler wagtlança bolar. Bu wagtlança edilen kömeklerim problemalary yerine gutornukly çözüp bilmezipdir. Ata-watan dünýä türkmenleriniň ýaşlaryny Türkmenistana okutmaly, ýetişdirmeli. Azatlyk Radiosy köp sag bol, gaty wajyp bir temany wagtynda gün tertibine getirdiňiz diýipdir-de. Ýa-ni Daýhanam aýtdy, Evi Sadyk, inha şol Jowuzjanyň Türkmenistan bilen terketleşýän etraflarynaky derýan töwerüniň abadanlaşdyrylmagy, şol ýerde ýaşaýan halkyň elektrik togu bilen üpçün edilmegi, olan ekrançylyk meýdanlarynyň özleşdirilmegine kömek edilmegi, umuman halkyň durmuşynyň gowlandyrylmagy arasynda islegilen madyny, şolary şeýle kömeklen edilmegine garaşylýanlygyny aýtdy-da. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowyň eden sapar netijesinde. Inni siziň bilen jemlesek şuňky gepleşigimizi. Ýanky Eviz adly Türkiýede okayan okuwçy dinlejimiziň tesbirinäki ýaly dogrudan hem gutornukly kömek üçin iň esasy kömek bilim kömegimi. Dogrudan hem şu Owganistan türkmenleriniň ýaşlary şolaň Türkmenistana bilim almagyna kömek edilse, şeýle bir bilim kömegi bilen üpçün edilse, Owganistanyň türkmen ýaşlary şu häzirki bar bolan problemalaryň düýpli hem gutornukly çözülmegine dogrudan hem ýardam edermi? Siz näme pikirde? Esasen bir ülkenin bilimi bolmasa, o ülkenin ösüşü hiç mümkün değil. Yani ösüp bilmez o ülke. Eğer de bu barada Türkmenistan devleti Aşgabat bizler bilen kömek etse bilim almamız için bu katı bir kuyruğundan inşallah. Hazır hem senede 30 kişiyle Türkmenistan Owgan halkından dünya okuw için orada bilim almak için hazırlıyor, tayarlıyor orada oğlanları. Ama bu 30 kişinin içinde men fikir etmiyorum. Türkmen doğanlarımızdan ya 5 kişi ya 2 kişi vardır. Aydın, hava sözsüzde. Afganistan'a bizler 40 yıl inkılabı tecrübe eden bir yurt. Bana hemen atı zarurlar. Çağımız Türkmenistan edibiliyor. Şimdi özü bilen hemmer ulusualıklara biraz klinikler yok, şefakhaneler yok. Çok kinçiliklarda yapıyor. Şimdi erdimleri özleri sayar klinikler kurasam bana şu kışta biraz soğuk keseller var, yazın keseller var. Şu kesellere garaşısadan şu merdime düreri verse. Ondan da şaram. Mesela Türkiye kança kilometre uzaktan gele bir yerde liseler kursan, mektepler kursan. Türkmenistan'a edebiliyor öze mektepler kursasa öze şu mektepleri himayetse şu mekteplere marife can verici kurkulem dersi ki bunlarda başlarımın ama angolup ona bitse. Çok sağ ol Dayhan veren maglumatyňyz üçin. Evi Sadyk sizem sağ bolun. Taňry ýalkaryny dünýä türkmenlerine beren maglumatyňyz üçin Owganistanyň gatnaşyp. Sağ olun, sağ olun. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.